Salam vatandaşlar, salam illeşler. Men şuun size bağışlar ne edip yalakalara yetişti, ne edip yalaka oldu değilin temadan bir aracık var. Gururun vermekçi. Hakikatten gören dağıtlarını beyan etmekçi. Tema katı ulak mını bir iki iş tema bilen oturup bolacak değil, iyilikken yönü häzirlikçe bir kıyıtkaçı bariyerlerde bir nokot edip durur. Onun gelecekte yine iyileşlerimizin goğununa yarasa temanın iyiliğini yine devam edip verir. Häzirlikçe bir kıyıtkarak başını bir başlayın. Hani 1984 yıldan 91 yıl için aralıkta alalım. O doğrular 84 o da orta doğrularıydı. Doğrusu yani başlanan atlarını tutuyorsanız her süperin neymiş o atlarını. Nuri Tokkay ifade, Atavay Çağrılı ifade, Leyla Şadır diye vadi. Aykara mardan ha belli vasımı ballı hacif vadi. Sunmadığın için ne Nurişka pakiran vadi. Neretse yatan nereyatı olsun talantlı atı bilimi uyuşulur. Oğlançılığın bir sade çağa yanlar. İnhanı şu 84 yılın beri kaydalıyım. O da olur, neyme de olsa bir halk bir normal yağdaydı, bir sistemada işleyette yaşayadı. Bir dahotlat beriliyadi, pavtekiliyadi garaz. Dahotta da attı. Birazcık yeter yetmedirak bolsa komşusundan karda alıp inlik dahotta verecek. Oğlum ölecek, maşini alacak değilse ağda verdi tuğulemi birine beriyadiler. Ondan bir prosent sonra da edip onlar datları yoktu. Karada bir toy dat edildi de doğun yalak birine kömüge çıkıp şeydip bir emme taraplayın atık o gidiyatta men doğru yadıma şeyde. Anondan şeydip o atlar şol yankı teman başına yalaka deyip başladık da o atlar ya birinin bir neme yalaka olmalı ya birine yalvarmalı ya bir 5 manat pul verip bir yere işe girmeli değil yani o atlar yoktu o atlar vapşe men ay iştem yoktu men köp içinde olsam şeydip her bir bağışının ödünün nimeti oyuncu talandı oyuncu halkın içinde ada burayı oyuncu ödünün nırkı vattı her öyle bağışının ödünün nırkı çağadı var. Şu nırktan bir çalarak geçtim halkın içinde şeyle olanlar vardı. Gelip sana duyduruyorlar. Senin nırkın şun çaraktır, senin nırkın bilyensin, şun nırktan geçtin. O sana cerimet alınacaktır. O halkın amyağdayına düşünüyorsanız deyip yörüte gelip aydiyadılar onu. Bilim şu nırktanım çıkamızok. Şu nırkım doğru yetiyadi artık maçı bilenim. Şeydip Toğutan öl baştak bolunu öl baştak bolunun son Niyazı prezident belirli garaz ödeme doğrusu Niyazı da yankı Kurbanlı Berdi Muhammed da neme değil ya ona şun prezident diyasip neme değil ya şu ankete dolduruluyor yani ben şun hiçbirine de katnaşmadım da şuna katnaşmak istemem olmadı şuna men katnaşmadım men yok kadar şu öyle gelinmedi şu prezident nime diyas oğlan ediliyat şu prezident koymalı halk maslahatı da atmay deyip
Indi gepin tümmek göri niyat bolandan soň bir şu öňkü sisteme bir ýere apdur bolýan. Bunun ýöretip aýyny bagşylary neme edip öňe çykaryp, şahyrlar öňe çykaryp, siziň ha ýoluňyz açyk. Halk üçin näil aýdym-aýdylasy aýdyň telewiziýede, radioda goýuyorum. O halkyň hal ýagdaýyny bir sereder. O aýdynlaram şowara gitmeli diýip olan edildi. Diýilen zatlar diýildi de ýygynyň temalar başgaça gidip başlady. Onu kimler duýandyr, ýöne özüm duýadym. O taýdan bagşylar bir hil taýlanyp başlady. Akaşda aňarda başga bir oýun ýürýän eken, şo taýyp barmak üçin şo правительство diýýärdi, şo ýatyň sistemasynyň bagşylary bolmak üçin hakim görmeli eken, şoňa bellenmeli. Hakimim onuň soňa bir toý neme diýär ay garadyny şo ýerde korrupsiýa başlady da, onu men aňýan, sebäbi bir özüm bir ýytyrgyp bir barlak görenip bärdinden seretýän bolyn. Aýynha känne bagşylar kän, ýöne sadanna az, sadanna esasy bagşyny bagşy edýän sadanna bolyn, olaryň bagşylar rol ellerine bolan soň. Indi men o bagşylaryň atlaryny tutup oturmaýyn, indiki neme temada gerek bolsa tutduýsaňyz men tutup beren, kimler şuňa ýalaka baýda galdyryp gatnaşanlar hakda. Ne şeýdip kimsi Serdara Kuwatlilerli idi, kimsi baýdagym diýdi. Bidem onuň bärsinden bir hili nämen bolup geçýänini adda käne düşünýäňde dol içine girip bilen ok, düşünen ok da bolýan. Onuň käbir ýerlerde ýagny bir şo 3 milyoňda seni awtomatyski sana üns vermän şo taýda bellenen bagşylar seni gowýarlar da. Nädip gowýarlar? Bugün sen çağırdygyň bol sen çykyşyň bolanok. Gaýdy ber innek çykyşlara çağırar saat diýip. Ay şeýdip kän bagşylar birine gowulup spitaga alınýarda ýerine gowulup şeýdip öýleri şo ýerde ýalakalan öýlerine bir gruppa döretdiler bular. Ondan bilen onu soň düşünip galdyk, bular beýleken başgaça gidip otyr bärde neme neme halkyň bäkbidine däl bärde diktatorçylyk sistemasy ýöräpdir diýip şeýdip öýdänimden men öýdüm şeýle düşündüm. Köp bagşylarym, sadanlarym köp şey düşündi, onu bar oglanlar, şo düşünen oglanlar kän. Indi men ýaşdaýda şu temany bir tekdim dawarly watandaşlar şuna şaýda bir temany jemläýin. Ondan soň inniň netip ýygyny dowam eder oturar. Yani niyat bardyk şu taýdan başlatdy. Şo ýalakalar öýlerini gorkodyp bagşylar. Olaram şol studiýaga girip şo taýda bir aýdamy uluklugyny gaýtalap studiýany güýji bilen şeýdip öýlerini halkyň reklam edip çykyş edip aşeýle bir öýüň üçin bir 5 tane aýdym aýdyp beräý diýsem şol arasy sesi bilen aýdyp bilmege beýlede dursun şo sözlerini ýalňyşyp sakanyşyp şeýdip durlar. Ine şolarym öýlerini reklam edip ýalaka bolmaga öýlerinden boyun alýarlar. Bolar watandaşlar ýygynyň soňy dowam eder.